Qatır uluqan ders. Bu göründe halamın eşittik, hala eşitmesek hemmemizin başımızda bağlar. İnsanın 4 merhalesi var. Biri enesinin gövresi. Hemmemiz enen gövresindedik bir vaqt. Enen gövresinde çağa näme pikretiya? Çağa pikretiya hemmedaçı enen gövresi mi qadiya? Daşarı çıktı ölür mü qadiya? Şu mahal gövredeki çağa, şu alem cahandan dağ, yer, göğün, insanlardan haber var mı? Yok. Hemmedaçı enen gövresi mi qadiyipti? Özü hoş şu taqda. Dünya geliye, görüye alem cahanı, özümüz gözümüz görüşümüz yana. Yer, göğün, asman, yıldız, görsük bir tufurda atla var. Deslaqı enen gövresi, ikilencisi yeresi, ikilencisi dünya. Üçüncü bir merhale var, o da yeresi barzakh. Kıyamet bilen dünyanın arası. Ol mundan da giyinrak yer. Ruh çıkya, ruh çıkanna acayipleri görecek. Çön her kim şu mahallesili merhum oluptur qarındaşımızdan beylikidin 7 qat asmanın üstüne çıkya ruhla. Sonram yine barmalı yerine bariya. Bir asmalları geçiriye, acayipleri görüye. Biz şu mahal görmeyenimiz bilen ruhumuz çıkanını görüye. Çön barzakh dünyadan geçsemizde ta kıyamata çeli bir dünyadan giyinrak. Çenança şu dünya giyinrak de enemizin gövresine nisbetin. Oham kıyamet deyip bir gurrunma, ol barzaktan ne beter giyinrak yer. Ahirin merhale. Bütün insanlığın ahirin merhalesi. İnan gövresi, dünya, oham barzakh, barzakh diyani kıyamet bilen dünyanın arası. Ondan beter giyinrak kıyamet günü. İnni, şula evimizde ba, ruhumuz çıkanını da görüyez, yönü ruh çıkanından sonram görüngde, ah, oh, ey bizatlı diyenimizin peydası yok. Ne deyip? Vaqt geçiyor. Fırsat tamam oluyor. İmmen şu acayipleri şu mahal görsen ve bir mahal nahilli öğrenmen. Bir mahal Kur'an-ı Kerim'den görüp bilyen. Bir mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilyen. Hazreti Mevlana Hanefi mezhepte bir alim adam ol name diye. Saye-i yazdan bovet bende-i Khuda. Murde-i in alem o zende-i Khuda. Damene o gir zud terbi guman ta rehi az afet ahir zaman. Bir Hudaýyň dostun tap, bir Ewliyaullah tap, bir Hudaýa aşyk adam tap, giýjewni Hudaýyň ışgyny geçiren adam tap. Fiinden ýawaş göberme, ahir zamanyň afetinden dinarsyň diýipdir. Ta inki ýanky şeytany meňdeş adamlaň tüssesi, tozany aňry berdady ba, şonu gözüň öwünden aýyrsyn, galbyň öwünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn, ajaýyplar görersiň şonda. Ondan bäri görüp bilmersiň. Pikre galyp günüň güýmep güýmenme diýipdir. Bahmrak ýawaş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýawaş ta inki ol gözüňde we galbyň öwündäki tozallar sübürsin, tüsseler sübürsin, aýna ýanjaga atyp goýsun gözüňe we galbyňa. Onu ajaýyp görersiň. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kiş görýär, kafir musulman, haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhu çykmaka Kur'an-ı Kerim'in ajaýyplaryny görüp, ananyp Hudaýyň ışky bilen jany çykyp gitse, gününin ol adam we wawayla ol adamy ki ruhu çykyp gitmeli, Hudaýyndan gafil bolup, we Hudaýyň kelamyndan gafil bolup, ebedi kösenje we ökünjiň içine girmeli, wawayla ol adamdan.